أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان doganlar Allahu tebarek we tealanyň öňündäki juma gününe edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek dua-dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşarynda rahmet edip razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Inşaallah edilýän wagyzlardan haýyrlanyp, amal edip, Salyh amally bolup, imany berkit, iman berkitmeklige salyh amal bilen sebäp bolarys diýip, inşallah, umyt edýäris. Allahu tebarek we teala her birimize we gelejek neslimize dogry ýolda dogry bolmaklygy nesip eýlesin. Eziz doganlar, Bäş jumga geçipdir. Bäş jumga bäri şo şeýtan aleýhillananyň ynsanyýeti aldaýşy barada, ynsanyýete goýýan hileleriniň görnüşleri barada wagyz edýärdik. Şu gün inşallah iň soňky jumgamyz şol meselede. Soňky wagyzymyz şeýtan aleýhillananyň aldaýşy baradaky etjek wagyzymyzyň soňkusy şu gün. We geçen jumgalarda hemmäňize başardygymyzdan şeýtan aleýhillananyň kafyrlary nähili aldaýşyny, Soňra fasyklary nähili aldaýşyny, baýlary nähili aldaýşyny we garyplary nähili aldaýşyny siziň dykgadyňyza ýetiripdik. Belli bir kiçiräk deliller bilen we Pygamber aleýhissalatu wessalam şol hususda berk bolmaklyk jähedinde näme diýipdir, şol zatlary siziň dykgadyňyza ýetirdik. Inşallah bu günki jumamyzda-da başardygymyzdan şeýtan aleýhillana ylym nesip eden adamlara, ulema adamlara, alym adamlara, Näme diýip aldaw saljak we nähilek azdyrjak şol dogrusynda wagyz etmeklikçi inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. Wagyzymyzyň başynda aýat-y kerimäni ýatladýas. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan innehu lekum aduwwun mubin. Ýagny Allahu tebarek we teala Kur'an Kerimde, Siz şeýtanyň işleriniň yzyna düşmäň, hakykatdan-da şol şeýtan siziň üçin äşgär bir duşmandyr diýýär. Sizem ony duşman biliň diýýär. Şonuň üçin biz seresap bolmaly, şeýtan aleýhillana dünýäde Indi wagzymyzyň soňunda bir ýatlatjak bir hadys şerif, Allahu tebarek we taala dünýäni biziň üçin ýaratdy eziz jemagat. Emma bizi ahyret üçin ýaratdy. Şonuň üçin şol ebedi ýaşaýyşda jennede barmaklyk, jennetde Pygamber salamyň goňşusy bolmaklyk, jennetde Pygamber salamyň goňşusy bolmakdan has-da öte Allahu tebarek we taalanyň nury didaryny görmeklik şol bir iň uly dereje. Şo derejä çenli barmaklyk üçin şu dünýäde Allahu tebarek we taalanyň dogry bol diýen ýolunda dogry boljak bolmaly, et diýenini edip etme diýeninden gaçjak bolmaly. We Allanyň et diýenini etmeklikde we pygamber Allah Taalanyň etme diýenini etmemeklikde Pygamber aleýhissalatu wessalamyň aleýhissalatu wessalamyň öwredýän hadys şeriflerine mäkäm berk durmaly. Näme jähtden şo zatlar diýipdirler, şeýtan aleýhillananyň hilesine düşmeýesiňiz diýip. Şeýtan aleýhillananyň yzyna düşüp, ol şeýtan aleýhillana takdyr edilen lanata eýe bolup dowzaha düşmeklik, oňa Allatagala söz berdim dowzaha saljak diýip, ol şeýtan aleýhillana biz ynsanlardan-da özüne dost tutunjak, dostsyrap duşman bolany üçin özi bilen bile dowzaha gitjek. Nauzubilla. Şonuň üçin şeýtan aleýhillana aldanmaly däl, şeýtan aleýhillananyň şerinden hemişe Allaha sygynmaly. Men şeýtany ýeňerin, men şeýtandan ökde çykaryn diýmeli däl. Öňler düşündirerdiler ýaşulularymyz. Bilmedim Hasan Basry hazratlarymy özi bir ulamalaryň biriniň bir okuwçysy bar eken, daýaw gubugy atly pälwan adam eken. Ondan, Aý, pirim diýipdir, sen bir öwlüýä adam, keramatly adam. Şu şeýtan aleýhillana bilen meni bir duşar ýaly et diýýär diýýär. Aý, bir kä rowaýatlary eşidip, şeýtana hakykatdan gahary gelip şeý diýen bolmaly-da. Şu bir şoň bilen duşaýyn, men şony bir etişmesel et diýip, haýbat atýar diýýär-de. Bolýa diýipdir, pylan wagtda pylan ýerik baraý diýipdir. Onuň zaly wagt barjak bir öňünden bir näme göreş meýdanyna çykan pälwan ýaly birini görjekdir-de. Şeýtan aleýhilana gelmeli wagty gelenak, garaşýa gelenak, garaşýa gelenak. Hä, şeýtan aleýhillana menden gorkdy-ow diýip içine was-wasa geldi diýýär. Ony was-wasany berýänem şeýtan aleýhillanyň özi bolmaly-da. Bir salymdan bir garryja adamyň sypatynda bir arkasy odunly geldi diýýär. Onuň hile salyp, o arkaýyn oturan bulam begenip şeýtandan poraženiýe boldy, şeýtan gelmedi diýip. Oglum bir kömek etseň diýýärdi. Aý kömek ederin, bu gün men şeýtandan üstün çykdym, şeýtan gorkup maňa gelmedi, söweşe gelmedi meň bilen diýip duran. Arkasyna özem münýär, odunam atýar. Onuň eltjek ýerine eltip, piriniň ýanyna barar-da haýbat atyp, Aý, pirim şeýtana gorkup gelmedi diýdi. O nähili gelmedi? Bir kontrol edeýin-de, seredeýin-de diýip bir göz aýlamda üstüňe münüp eşek edib-ä ýördi seni diýýär diýýär-de. Şonuň ýaly şeýtandan üstün çykmaklyk aňsat zat däl. Üstün çykmaklyk aňsat zat bolmansoň Allahu tebarek we teala Festaiz billahi mineşşeýtanirrajim rejim edilip, daşlanyp kowulan şeýtanyň şerinden maňa sygyn diýýär. Şonuň üçin, eý Allahym, men bir ajyzany ejiz guluň, şeýtanyň şerinden we şeýtanyň yzyna düşen jyn şeýtanlaryň we ynsan şeýtanlaryň şerinden, hilesinden Saňa sygynýan ýa Rabbi, Sen meni gora diýip hemişe Allaha sygynmaly. Allaha bil baglamaly, inşallah, şonda Allahu tebarek we taala bize dogry ýoly görkezer. Indi geldik Kafyrlar aldaýşyny eşitdiňiz, fasyklar aldaýşyny, baýlar garyplary aldaýşyny eşitdiňiz, ulamalar nähili aldajak? Owwaly bilen şeýtan aleýhillana ulamalara alymlyk, ylym nesip edenden soň birinji waswasa berjek zady alymlara şeýtan aleýhillana ylmyna amal etdirmejek bolar diýýär. Eger ulama adam şeýtanyň bu waswasasyna girmän, amalsyz bolup, owa, ylmyna amal etmän ötende gabyrda-da, kyýamatda-da halyň, ýagdaýyň gowy däldigini bilip, düşünip, imany şoňa berkäp, ylmyma amal edeýin diýip, bu gezek indi Ylmyna amal etmeli bolsa, alym-ulama adam özi ýaly okuwçy ýetişdirmeli bolýar, alym-ulama ýetişdirmeli, halka hyzmat edýän, halkyň agyna-garasyna ýaraýan, halka halal-haramy öwredýän özi ýaly bir alym-ulama ýetişdirmeli. Ony ýetişdirmegem aňsat zat däl, dünýäden el çekmeli. Iliňki ýaly gazanç edip bilmeýäň, iliňki ýaly öý edinip bilmeýäň, dünýäden el çekmeli bolýaň. Garyplygy göz öňünde tutmaly bolýaň, kynçylygy göz öňünde tutmaly bolýaň, okuwçy ýetişdirmek aňsat zat däl. Bu gezek alym-ulama ylmyna amal edip, özi ýaly halal adamlary ýetişdireýin diýip jan etjek bolsa, şeýtan aleýhillany bu gezek muňa okuwçy okudyp näme etjek, okuwçy ýetişdirip näme etjek, il ýaly senem geýin, il ýaly senem min, il ýaly senem ýaşa diýip, şeýtan aleýhillana ulamany dünýäge gyzdyryp, Ylymdan ylmyny, alymlygyny dowam etdirmeklik bilen ýüz öwürtjek bolardy. Birinji ylmyna amal etdirmejek bolardy ýa, ylmyna amal edip özi ýaly alym-ulama ýetişdirip halka haýyrly, halka haýyr berjek alym-ulama, ahun-alymy ýetişdirjek bolsa, bu gezek ondan el çekdirjek bolardy ekilenji gezek. Eger muny-da başarmasa, Ulama berk durdy, hawa, ylmyna amal etdi, hawa, dünýädenem el çekdi, o was-wasasyna-da girmedi, Alla ýolunda gezdimi, bu gezek şeýtan aleýhillana iň esasy urgusyny eder diýýär ulama. Ol urguda näme? Ol alymyň ýüregine sen alym, esasy seň sözüň ýöremeli, senden başga alym barmy näme? O seňki ökde, seňki dogry diýip, özünden özge alymlara hormat goýdurman, men-menlik kalbyna salar diýýär. Özünden razy etjek bolar diýýär. Onuň Allah saklasyn, Ujub diýýär-de oňa, Aý, meňki dogry, men has alym, men has köp okadym, o, halk meni sylaýar, halk meni gowy görýär, men wagyz gowy edýän, men azany gowy okaýan, men Kurany gowy okaýan diýip, men-menlik etdirjek bolardy. Eger o men-menlige gapdymam, Amalsyz boldy bolýada şeýtan aleýhillanaň toparyna girdigi bolardy Hizburrahmandan çykyp Hizbüşşeýtana girdigi bordy. Nauzubilla. Onuň üçin alym bolaýsaň jennedi gazanaýdymmykam diýmeli däl, alym bolaýsaň men Allanyň rahmetine duçar bolaýdymmykam diýmeli däl. Alymlar tersine has köp alada etmeli, ylmyna amal etmese hasabatynyň agyrdygyny bilmeli. Özüniň edýän wagzyny özi owalan amal etjek bolmaly, halkyň içinde-de men halkdan üýtgeşik, halkdan ýokarda, il-günden men artyk, men alym diýmeli däl-de, ýok, Allatagala maňa halka hyzmat etmeklik üçin, ynsanlary. Ybadat üçin ýaradan ynsanlaryna ybadatyň nämedigini düşündirmeklik hyzmatyny bermeklik üçin maňa ylym berdi, men şu halka şu ylmym bilen hyzmat etmeklikde borçly diýip halka özüni bergili hasap etmeli, halkdan özüni pes tutmaly. Eger şu halka ylymda amal edip, ylmymy öwredip, halkyň razylygyny gazanyp kyýamat gününde, Eý Allahym, şu alym bize Seniň ýoluňda bolmaklygy öwretdi, Seniň haram diýen zadyň nämedigini tanatdy, Seniň halal diýen zadyň nämedigini tanatdy. Ine, şu bize öňder boldy-da Seniň rahmetiňe duçar bolduk biz diýip, Senden razylygyny kyýamatda görkezse, halbuki o soraljak kyýamatda. Onda inşallah sen utduň-da, halk senden razy boldy, alkyş bilen äri boldy. Emma Allah saklasyn, Ýa Rabbi, şikaýat edilse, bu bizi hiç kim saýdy, hawa, özi amal etmedi, ýa şuňa meňzeş, şuňa meňzeş diýip, ýa ana özleri alym, özleri agzala boldular, biz nirden agzybir bolaly diýseler, nauzubilla, onda halyň gowy däl. Geçen öwlüýälerden Hazreti Hazreti Ymam Zeýnel Abidin diýlen bir öwlüýä adam, özi-de Pygamber aleýhissalatu wessalamyň neslinden, dua edende şeýle dua eder eken. Zunubi misle adedir rimal fehebli tewbeten ýa zel jelal we umri nakysun fi kulli ýewmin fezembi zaidun keýfe ihtimali. Eý Allahym, meniň günälerimiň sany daglaryň daşy ýalydyr. Men şonça köp günä gark bolan adamlardan biridirin. Sen maňa toba etmekligi nesip eýle. Meniň ýagdaý halym ýokdur. Gün-günden meniň ömrüm gysgalyp barýar we günälerimem artyp barýar. Meniň ýagdaý halym ýok. Meň halym diňe seniň eliňdedir. Ýagny saňa sygynýan, senden medet isleýän, gün-günden ömrüm-ä gutaryp barýar, günälerimem artyp barýar. Meň ýagdaýym nähili bor, eý Allahym, halym nähili bor, gabyrda nähili borkam, kyýamatda seň hasabyňdan nähili geçerkäm diýip, özi öwlüýä adam, Pygamber aleýhissalamyň nesli, yslam dininde ylymda ullakan orny bar bolup şu aladany edip doga edipdir. Eger şo derejelere baryp şu aladany edýän bolsa, onda günümiziň alymlary hasam berk durmaly, hasam Allaha kän ýalbarmaly. Ulama diýlen eziz jemaat Allatagalanyň halka beren bir nygmaty. Ulama Bir Hajy Huseýin molla diýip Täjigistandan bir bir döwürler kän bejens gelerdi. Şonda Tallymerjen diýilýär, bir Lebap tarapda özbek granitsa serhedi indi golaýynda Tallymerjen diýilen ýerde täjik türkmenleriniň, özbekleriniň ýaşaýan ýeri bar. Şo taýda Hajy Huseýin molla Hajy baba-da diýýärdiler, bir öwlüýä adam, Allaň dosty adam diýip. Bärik bir myhman gelipdi Aşgabada üç-dört ýyl mundan öň. Şonda Ýusup ahunjan, Halykberdi ahunjan, Kerimberdi ahunjan şolar bilen oturyşmaly bolanda bize bir aýratyn diýen sözi bardy-da. Bu alymlar, bu ulamalar dünýäniň gülleridir. Bularyň diňe ysyny alyp, lezzet alyp gezip ýörmelidir diýýär. Jennetiň şu mahalky dünýädäki öňünden ugradylan ysydyr ulamalar diýýär. Olaň gadyryny biliň, olaň gyýbatyny etmäň, ýalňyşaýsalaram Allaha doga ediň, ýalňyşdylar, dogry ýola hidaýat et, aý çala ýalňyşsa özem ýalňyşdy-ow diýip heşelle kakmaň, alymlara heşelle kakmak, alymlaň arasyna düşmek, alymlaň arasynda agzalalygy döretmek Allanyň duşmany bolmaklykdyr diýýär. Şonuň üçin Hudaýa şükür Allahu tebarek we taala biz türkmen halkyna alym ulama nesip etdi. Ol alym ulamalarymyzam Allaha döneýin zähmet çekdiler öz ýaly alym oglanlar halkyna, watanyna, ýurduna, gelejek neslimize hyzmat etjek ulamalary ýetişdirdiler. Hudaýa şükür şolaryň gadyryny bilmeli, şolaryň yzyna düşmeli. Bolup biler durmuşda ýalňyşmaýany ýok. Bir zatda ýalňyşaýsa heşelle kakmaly däl, doga etmeli. Başarsaň-a ýüzüne bar-da aýt, başarmadyň meňzilinden gürrüňini etmeli däl eziz jemagat. Ýöne gynanýas, döwrümizde şon ýalak adamlar kän. Ol alym beýlemiş, bul alym beýlemiş. Alym boldy sen bar, gerek zadyňy öwren, amal et. Galan zady bile işiň bolmasyn. Hudaý saklasyn, hal erbetdir. Ýöne gynanýas-da, ol alym eýle diýdi, bul alym bilen agzy ala diýip, agzy ala däl, agzybir alymlaňam agzy ala ýalak edip görkezýän fasyklaram gyt däl. Hudaý saklasyn, on ýalak bolmaly däl. Fasyk adam diýip, munafyk adam diýip kime diýilýär? Ikiýüzli adam, günäkär adama diýilýär. On ýaly bolmaly däl, şon ýalylar kän toba etmeli. Allahu tebarek we taala Kuran-y Kerimde. Fasyklara näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu in ja'akum fasikun binebe'in fetebeýýenu. Eý iman getiren adamlar! Her wagt bir fasyk gelip-de, size bir habar berse, saýgaryň, derrew tumara gaplaýmaň, ynanaýmaň diýýär. Eger bir fasyk adam geläge-de size bir zat gep aýtsa, birinden doýurjak bolsa, ony Allah Tagalaň özi aýdyp otyr Kurany Kerimde. Onda ony derrew tumara gaplaýmaň. Tumar diýýän kalpdan kast edýär. Göni ynanaýmaň, ýüregiňiz bilen şoňa ynanaýmaň, ynanyp-da bir günäkär bolaýmaň ýalňyş hereket edip. Allah tebarek we taala Kuran Kerimde aýdyp otyr. Şonuň üçin fasyk adamlaryň fitnesine muňa bir gaty derin içine girip durjak däl, pylan kes pylan tüýsli, pylan kes pylan tüýsli diýip durjak däl. Günümizde bardyr. Aý pylan ahun bilen pylan ahunyň arasy gowy dälmiş, oňky dogrumyş, muňky ýalňyşmy diýen gürrüňler bar aralarymyzda. Hakykaty hakykat ýerinde aýtmaly. Ýöne şoňa aldyrmaly däl, şoňa aldanmaly däl. Hudaýa şükür alymlarymyzyň hemmesi agzybir, bir ýolda, hemmesiniň düýbi bir. Şol köne Buharadan gelýän Agyşan jan, Çary ahun janyň öwrenen, dogry hasap edip halkynda amal eden ylmyna eýeler. Allahym aralarymyzda zyýat eýlesin, başlary dik bolsun. Şolaryň yzynda agzybir bolup dogry ýolda dogry ýöremekligi Allah Tagalaň özi nesip eýlesin. Hajy Geldimuhammet aga pahyr, Gylyçberdi ata pahyr kän şony ýanlarynda otursak doga ederdiler-de. Birinji doga etse, dileg etse, alymlarymyza agzybirligi Allah yhsan eýlesin diýerdi. Alymlarymyzyň arasynda fitne sokjak bolýan fitne-fesatçylardan, fasyklardan Allaha sygynýas diýerdiler. We biz-de, näme doga edeliň diýse, şu alymlarymyz agzybirlik, alymlarymyzyň özi agzybir bolup, bizem yzyna düşüp, agzybir yzyna düşsek diýsek, şoňa begenerdiler. Sen jenneti diýlen ýalak begenerdiler. Şonuň üçin biz-de inşallah alymlarymyzyň yzyna düşeýliň, alymlarymyz barada ters gürrüň aýdylsa gulak asmaýlyň, hemmesem bir-biri bilen agzybir, hemmesem tumara gaplaýmaly ulamalardyr. Söýeýliň, söýüleýliň. Pygamber aleýhissalatu wessalam, El-ulemâ'u werasatul enbiýâ, Alymlar meniň mirasdüşerlerimdir diýýär. Şonuň üçin alymlar eger mirasdüşerleri bolýan bolsa Pygamber aleýhissalatu wessalamyň, onda biz o mirasy pygamberden galan miras diýip söýüp, Kalbymyz bilen olara ýapyşmaly bolýar. Allahu Tealanyň pygamberiniň aýdan sözüne boýun bolmaklygy kim buýurdy? Allahu Tealanyň özi buýurdy. Atiullah we atiur rasul. Allaha boýun boluň we pygambere boýun boluň. Eger pygambere boýun bolmaly bolýan bolsak, onda günümiziň alymlaryna, ähli sünnet wel jemaat dogry ýoldaky alymlaryna boýun bolmaly bolýar. Ol alymlarymyza boýun bolsak-da Allaha we pygambere boýun boldugymyz bolýar inşallah. Şol agzybirlikden aýyrmasyn. Geçenlerde bir ulamaň gürrüňini aýdyp bereýin eziz jemagat. Bir alym ulama bar eken, ogul-gyzyny ýetişdirip, ogul-gyzyny ýerbe-ýer öýerip çykaryp, hersini halka hyzmat edýän, hersine bir oba hünär öwredip, ylym öwredip, hemme zadyny ýerbe-ýer edenden soň çagalaryny üýşürýär, özi-de ylymdan başy düşýän alym adam eken. Men diýýär, hemmäňiziň öňüňizde borjumy ýerine ýetirdim diýýär. Siziň öňünde bir ýeterinçe borjum bardyr öýdemok diýýär. Eger bar bolsa aýdyň, kaka sen biziň öňümizde şu borjuň bar, şuny et diýiň, men edeýin diýýär. Eger ýok hemme borjumy edenem bolsaň, edenem bolsam diýýär, onda ejeňiz size amanat goýýan diýýär. Maňa rugsat berseňiz men dünýäni gezjek. Nirde alym bar bolsa şu alymyň bir hersiniň, meselem, Aşgabatda bir alym bar diýýän, şo alym mysal aýdýan-da, şo alymyň ýanyna barjak, birküç gün, bir hepde hyzmatyny etjek, şondan bir zat öwrenjek, ötägitjek, başga bir alym eşitsem, o alymyň ýanyna barjak, şeýdip alym görjek, alym gezjek diýýär. Ogullar razy bolýar, senden razy atam jan, hawa bizi il-güne bir haýyrly hyzmat eder ýaly gowy adam edip ýetişdirdiň. Ýolbak ýoldaşyň hak diýip, çagalarym razy bolýar, ýola düşýär. Ondan barýar bir alymyň ýanyna barýar, dört-bäş gün ýatýar, hyzmatyny edýär. Ondan bir zat öwrenýär. Gidýär başga bir alymyň ýanyna, ondan bir zat öwrenýär. Şeýdip, gezip ýörşüne bir alyma gabat gelýär. Bir ulema, öwlüýä adam. Bu alymyň ýanyna hyzmata barsa, kän ýanyna goýbermeýärler. Emma bir gezeginde görýär, bu alym üsti perdeli oturýan eken. Kellesi, ýüzi görünmeýän eken. Ýöne perdäň aşagyndaky ulama boş bir öwlüýä, boş däl bir öwlüýä adam eken. Allaň dostlaryndan biri eken. Gün gelýär, bir indi hyzmatdan aýrylmaly bolanda arzym bar diýýär. Çagyrýar, sag bol Taňryýalkasyn aýdýar hyzmatyna. Hawa, men bir myhman boldum diýýär, hyzmatyňy etdim, netim şudy diýýär. Men diýýär, bir alym bar bolsa şonuň hyzmatynda bolup, soňundanam şondan bir zat pygamberimizden bor ýa aýatdan bor bir bir zat öwrenip gitmekligi niýet edindim diýýär. Saňa-da haýyş edýän maňa bir zat öwret diýýär. Ondan men ötä gitjek rugsat berseň diýip bu alymdan rugsat soraýar. Şonda Men saňa öwredeýin diýýär. Ýöne şu öwretjek zadymy berk belle diýýär. Gaty ulama adam eken. Öňem bir aýdypdym, bir bir ýyllykda-da aýdypdym. Inşallah ýatlatmaklykda fazylet bar. Ýaňky adama öwrensoň ine ha diýýär-de, perdesini açyp görkezdi diýýär. Perdesini açandan tisgindi diýýär. Perdeni görse her kim muny nurana bir zat diýip pikir etjek, ýok tersine bu ulama adam gaty gorkunç, bir seredende eşegiň kellesi bar ýaly gorkunç sypatda diýýär. Eşegiň kellesine öwrülipdir diýilýär käýerde. Eşegiň kellesi hökman tüýli bir ullakan gulakly eşegiň kellesi däl. Şu göreňde eşek ýaly, eşegiň kellesi ýadyňa düşýär derejede çirkin bir gorkunç halda eken. Hemenem kellesini ýapdy diýýär. Bir tisginip giden ýaňky öňündäki ozal alym a hyzmatyna gelen. Men näme üçin şu sypata gelenligimi bilýäňmi diýýär. Ýok, bilemok tagsyr jan. Onda öwredeýin, şol öwretjek zadym berk belle, şo saňa ýeter diýip aýtdy diýýär. Näme diýýär? Onda men diýýär, ylym okap ýör, okuwçy okadyp ýören döwrümde bir hadysa gabat geldim diýýär. O hadys şeýle diýýär, Eger meniň ummatymdan bir alym ulema, bir alym ulema çykyp, Pygamber aleyhisselamyň sözi, hadysy, eger meniň ummatymdan bir alym ulema dörese, şol alym ulema bolan ylym nesip eden ummatymyň gyýbatyny eden, ýalňyşyny köpçülikde aýdan, şoň aýybyny örtmedik adam, Kyýamat gün meniň ymmatym bolmaklyga aňyrda dursun, ynsan kellesi bilenem däl, eşegiň kellesi bilen direlsin diýip aýtdy diýýär. Şu hadysa gabat geldim diýýär. Pygamberimiz öz alym ummatyna dil ýetireni gaty erbet görýän eken diýýär. Men-de bu doga, bu doga görnüşdäki hadysy eşitdim, okadym, toba geldim, çünki özümde bardy o häsiýet diýýär. Bir alym çala ýalňyşsa, aý ol alym pylan bolupdyr, ol alym pylan diýipdir, pylan tüýs ýalňyşy bar eken diýip göni şoň gyýbatyny edýärdim, şony kemsitmäne başlaýardym. Şo häsiýetim bardy meň diýýär. Görsem o häsiýetiň netijesinde kyýamatda ullakan bir ejir bar eken, ullakan bir azap bar eken. Muny gorkdum we gorkyma özi-de ulama adam ahyr Allaň öňünde eýleki ynsanlardan artykmaçlygy bar-a. Doga etdim diýýär. Ýa Rabbi, kyýamatda şu hadysa laýyklyk, men bu hadysa laýyklygym bar, görnüp dur, alym-ulamalaryň gyýbatyny etdim, özüm alym-ulama bolup olaryň gyýbatyny etdim diýýär. Şu hadysa laýyklykda kyýamatda eşegiň kellesi bilen direlmeli bolýan bolsam, meň günämi geç, men toba etdim. Şo taýda ýöne toba etdim, günämi geç diýse-de bolýar. Şu öwlüýä pir ýetişmeklige diňe şu häsiýeti saklaýan eken muny. Zikirem edýär, rabıda-da oturýar. Aý, şu ybadat bar bolsa, alym-ulama gelişýän ybadat bar bolsa, alym-ulamany Allaň dosty derejesine ýetirjek ybadat bar bolsa edýän eken, ýöne şu ybadadyň netijesinde öwlüýä Allaň dosty bolmaklyga saklaýan ýekeje bir minusy bar eken, ol-da ýaňky häsiýet eken. Şu häsiýetini taşlap toba etse derejä ýetäýmeli bolup duran taýyn alym-da, ulama öwlüýä. Şoňa düşünip toba edýärem Allaň dosty bolup ýetişýär. Allaň ol dosty bolup ýetişensoňam dogasy kabul bolmaly, öz-özüne laganat edýär. Eger kyýamatda diýýär eşegiň kellesi bilen direlmeli bolsam toba etdim, günämi geç ýa Rabbi, şo taýdaky görjek görgümi, kynçylygymy şu dünýede görkez, şu dünýede men eşegiň kellesi bilen direlmeklige razy, bolmaklyga razy, ýeter ki kyýamatda meň günäm geç diýip, toba edip doga edip aglady diýýär. Agladym diýýär, özi gürrüň berýär bu alyma. Şol bir wagtda-da erbet kelleagyry geldi we men eşegiň kylygyna, sypatyna öwrüldim. Meni gören adam eşek, eşek ýadyna düşüp duran boldy diýýär. Ine şu sypata geldim diýýär. Allah Tagala deň etmän duş etmez diýlen bu gelen alymyň-da şu häsiýeti bar eken. Ýaňky her alymdan bir zat öwrenmäne çykan alym bar. Muňam şo häsiýeti bar eken. Bu-da şo häsiýeti Allah Tagala duşuransoň, kalpda bir gowulyk bir ýerde bar bolansoň Allah Tagala halas etmeklik niýeti bilen bulary duşurýar. Bu-da şo ýerinde şo häsiýetine toba edýär, bu-da öwlüýä ýetişýär. Bu öwlüýä ýetişende oňa doga edýär, bunuň kellesi düzeldi diýýär. Ynsan sypatyna geldi diýýär täzeden. Ana, Öwlüýäullah, Allaň dosty bolmaklyk, özüňden özgeleri söýmek, özüňden özgäni öz isleýän jennetiňe seň bilen bile girmekligi üçin doga etmek, olaryň şol ýolda dogry bolmaklygyna gaýrat etmek. Şonuň üçin. Ýaňky ulama adam ondan arkasyna öýüne dönüberdi diýýär. Aý indi boldy şu esas öwrenjek zadymy öwrendim diýip, yzyna öýüne döndi diýýär. Ana, eziz jemagat, öwlüýäleň Ulema, alym, ylym nesip eden adamlaň şu mal günümizde näme alym ulema şu ahun pylan ahun diýýäs. Inşallah amal edip halkyň içinde hyzmat edip gezip ýörseler 40 50 ýaşa baransoňlar hyzmat ede ede adamlaň arkyşyny ala ala Allaň dosty bolsa ýetişer oturarlar inşallah. Şoň üçin Türkmen halky taryhda da ulamasyna alymyna hormat goýýan adamlar. Alymyna ulamanyna hormat goýansoň Allah Tagala şun ýaly gowy döwleti nesip edýär. Hawa Hudaýa şükür ýurt baştutanymyzam alym ulamasyny sylap hormat edip bir ýerik gelse-de bir binany açsa-da täze bir binany açsa-da hökman alym ulama ak selleli müftülerimizi üýşürip ilki bilen Allaha elini serdirip bir haýyr doga etdirip pata alyp ondan hereket edilýändir. Allah dönen ýurt baştutanymyzdan şeýdýän bolsa, halkymyzyň ata-babalarymyzam şeýle edýän bolsa biz şony dowam etmeli, şoňa eýe çykmaly, alym-ulamalarymyza-da hormat goýmaklykdan ileri durmaly däl eziz jemagat. Gaýrat edeýliň. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, alym-ulamalarymyza hormat goýaýlyň, alym-ulamalarymyz-da men-menlikden saklanyp, halkyň içinde ylmyna amal etmeklik Olara-da, elbetde, farz bolup durýar. Allahu Tagala olara-da gaýrat bersin. Inşallah bizi-de ol alym-ulamalarymyzdan haýyrlanyp, çagalarymyzyň öňünde gowy zatlar öwrenip, gowy zada sebäp bolmaklygy bize-de Allahu Tagalanyň özi nesip eýlesin eziz jemagat. Ýöne şuny bellemeli, Şeýtan aleýhillananyň hilesi barada kän wagyz etdik. Altynjy jumgamyz şu jumga. Bu jumgamyzam gysgarak boldy. Allanyň pygamberiniň yzyna düşmeli, Allanyň pygamberiniň söýenini söýmeli, söýmedigindenem gaçmaly. Allanyň pygamberiniň duşman tutunan zadyny biz-de duşman tutunmaly. Günümizde ýaşlarymyzyň azmaklyga sebäp bolýan zady kän eziz jemagat. Toýlary görýäňem bir azgynçylyk kän, içýäler, Arak içip, ýene edişip, o gyz-gelinlerimizem ýarym-ýalaňaç bolup, toýlarda tans edişip, şul zat türkmene gelişýän zat däl. Hawa, düşünýäs, dünýewi döwlet, ýöne şonda-da bolsa biz türkmen öz türkmençiligimizi, demokratiýa bar, dünýewi döwlet, isläniňi edip bolýar diýip etjegiňi etmeli däl, biz türkmen öz türkmenligimizi saklajak bolmaly. Ar-namysa eýe çykjak bolmaly. Öňem bir jumamyzda gowy edip giňişleýin aýdyp beripdik. Şon ýaly ölüp öçüp barýan bolsaň restoranda aýdymly sazly etmäne, bolmany arak içmekligi ortadan aýyr, aragy ýok et. Gyz-gelinleňi şol restorana nämährem erkekleň ýanyna ýarym-ýalaňaç çykmaklykdan sakla. Eliňden geleni et. Ýöne esasy eliňden gelse gelmese getirjek bolmaly esasy zadymyz şu aragy ortadan aýyrmaly, spirtli içgini we gyz-gelinlerimiziň geýimine seretmeli. Ol hemme ýeri ýapygam bolsa dar geýindirmeliler. Öňler dördokun geýinýän aýallarymyz bolardy. Hudaý saklasyn şu maňk gyz-gelinlerimiziň öz garyndaşlarymyzda özlerimizde-de bar. Biz musulmanlar kyýamatda şundan soraglydyrys eziz jemagat. Ol daşary ýurtlara meňzejek bolup öýkünýänleriniň öňüne çykmaly. Allah saklasyn-ow. Ol Gökdepe galasynda ata-babalarymyz näme üçin şehit boldular? Şol ors gelip bir gaýry din gelip bir biziň neslimize ýarym ýalaňaçlygy, dinsizligi öwredäýmesin diýip janlaryny pida etdiler. Indi bu günki gün garaşsyz bolup durduň, başyňda ýaşyl baýdagyň bar, o ýurduňda mesjitlerde azan aýdylyp dur, wagyz-nesihat edilip duran wagtynda öz gyz-gelinimize eýe çykaýlyň. O giňişleýin öňküler ýaly gygyryp durjak däl. Allanyň söýen işiniň yzynda bolaýlyň. Nesillerimizi-de şol ýola öwredeýliň diýjek. Allahu tebarek we teala Kurany Kerimiň 58-nji suranyň 22-nji aýatynda näme diýýär? La a'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. La tejidu kawman yu'minuna billahi wal ýewmil ahiri yuwadduna men haddallah we rasulahu men haddallah we rasulahu welew kanu abaahum aw abnaahum aw ihwanahum aw aşiratahum. Sadakallahul azim. Ol Hudaýa, ahyrete ynanýan adamlar, ýagny imanly adamlar biziň pygamberimiziň duşman tutunýan adamlaryny, eger şol söýülmeýän öz atasy bolsa-da, dogan-garyndaşy bolsa-da dost, dost tutunmaly däldir. Ýagny bärde Allahu Tealanyň aýdýany, eger diýýär, Allahu Tebarek we Tealanyň söýgüli dosty Pygamber aleýhissalatu wesselamyň diýýär, duşman tutunýan adamlary bar bolsa diýýär, ýagny Pygamber kimi duşman tutunýar? Dinsiz adamyny, hudaýsyz adamyny duşman tutunýar. Eger şo seň öz eneň-ataň hem bolsa, haram ýolda gezýän bolsa, eger ejeň-kakaň hem bolsa tirýek-geroin söwdasyny edýän bolsa, haramlygyň ýolunda bolsa ejeň-kakaň hem bolsa Pygamber duşman tutundy, senem duşman tutun diýýär. Şonuň üçin owal gün duşman tutsun gyrlyşmaly diýlen zat ýok. Hidaýat etmeli bir wagyz-nesihat etmeli, düzetjek bolmaly. Düzelmedimi, haram ýolunda el çekmedimi, Allaň duşmanymy, pygamberiň duşmanymy? Sen ondan el çekmän başarmaly. Ine eziz jemagat, Allahu Teala bu wagyzlar nesihat, wagyz nesihatlara amal etmekligi her birimize nesip eýlesin Hudaýym. Inşallah indiki jumamyzda yslam dininiň ululygy barada wagyz nesihat etmeklikçi inşallah o günlerde başlaglykda Allahu Teala özi nesip eýlesin. Indi bir eziz jemagat size bir gowy habarym bar. Bilýäňiz Çehow köçe diýip tanalýar, Gaza diýip tanalýar. Şo taýda Hezreti Omar razyýallahu anhuň adyny göterýän Hezreti Omar metjidi bardy ýadyňyza düşýär. Mal aýyrdylar, bir ýurda gerek bolup ýer ýurt gurluşyk düşüp aýyrdylar. Şol metjit täzeden dikeldiljek. Mirýedi diýip tanalýan, ýöne şu wagtky Miruş diýip tanaýan ýerimiziň Ýubileýin köçäň edil gündogar tarabynda Mirýedi hasapda bolýar, Marožnaktowoý diýip tanalýar, şoň ýokary tarabynda ýer berildi. Şoňa metjit salynjak. Ýöne şol metjit Hezreti Omar razyýallahu anh adyny göterýän metjit bolup işlejek. O şo öňki Hezreti Omar metjidiň adyny dakyljak. Oba şol metjidi halkyň hasabyna guruljak. Döwletimiz şoňa häkimlikden ýörite ýer berip rugsat berdiler we ýörite häzir aýdaýyn Aşgabat Hoja Ahmet Ýasawy dini gurama tarapyndan dini gurama Yrsgal paýdarlar täjirçilik bankyndan hem şýot açyldy şoňa. Ondan şol metjit halkyň hasabyna gurulmaly. Eger inşallah hemmämizem haýyr-sahawata sebäp bolup Hawa, şol metjidiň gurluşygyna pul kömek etjek diýýän bar bolsa, ine bizde hasaby bar şol bankyň hasap şýody, hawa, näme neme pul geçirjek bolsa şol şýoda geçiräýin. Hemme bankdan hem geçirip bolýar. Ýöne gönümeli şo bankyň özüne Ýimpaş söwda merkeziniň maňlaýynda ýerleşýär täze täjirçilik merkezi. Şo taýda Yrsgal paýdarlar täjirçilik banky diýip bar. Şol banka baryp, Hawa, şu kagyzam eliňize alyp baryp, ýa şýot, göni barsaňyz-a özlerem kömekçi bolýarlar, ýöne şýotdan geçirjek diýseňiz, şu hasaplar, inşallah ýanymyza gelseňiz ýa garawulda-da goýarys inşallah, şu hasaby alyp baryp geçiräýmeli. Onda hemme nomerleri bar. Eger köpräk, hawa, öňler dogry zat dogry aýtmaly, birazjyk köpräk şýot şuny ýaly haýyr-sahawada, hawa, bir kömek etseň yzyňa düşýärler, pylan edýärler, şuny ýaly bir Dereksizräkler gürrüňler bolýardy. Haýyr-sahawat etseň, ýurt seň bilen işi ýok, döwlet seň bilen işi ýok, hökümet adamlaryň seň bilen işi ýok. Ýöne onda-da bir, aý, haýyr-sahawat bir gizli bolsa sogaply bolýar diýen niýetiňiz bar bolsa, o adyňy bildirmän anonimni geçirmeklige-de rugsady bar. Ulurak möçberde pul geçirjegem bolsa şol yzarlanyp ýörüljek däl, kim näme, nirde nähili diýip. Şonuň üçin ine şu kagyz paýlanyljak. Hökman ullakan şýodam däl. Bir millionjygam bolsa, müň manadam bolsa, 2000 manadam bolsa, bir teňňe-de bolsa her kimiň mesjide goşandy, sogabyny barabarynda aljak. Hawa, şol banklara baryp, şu şýoda pul geçirip bilýärler. Inşallah Allah gözüňiziň aýdyň, ýer berildi. Ýa Allah, Bismillah diýip başlasak, Allah ýolsa alyp çykar. Ullakan bir metjit, o takmynan iki ýarym, üç müň adamlyk metjit görünjek, ýöne näme, namazlyk, ýazylýan namazlyk hasabyna iki ýarym, üç müň diýleni bilen dört-bäş müň adamam sygar inşallah. Ullakan bir owadan täzeden bir uly metjit salynjak. Hemmäňiziň goşandyňyz bolar diýip umyt edýäs. Inşallah, hökman pylança müň däl, aý, baý bolsadym, etsedim diýmeli däl, ýagdaýyň bolandan şo-şo-da pul oklanyberse, dama-dama köl bor diýýär türkmen aga. Inşallah, Haýyrly ugurly bolsun, gysga wagtyň içinde ol mesjidem işe girip, o namaz okaýanlarymyz köpelmekligini Allah Tagalanyň özi nesip eýlesin. Ýanymyza gelseňiz inşallah bu kagyz barada hasam giňişleýin düşünje bereris we kagyz gerek bolsa munam dykgatyňyza ýetireris. We ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah Allah gaýrat ber.